Qol şekelin resmi nameler Türkmenistan'ın degişi dolanırış tüzümlerinin ve Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynın 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamelerinden ibaretdir. Daşary işler ministrlerine geçirilen bu dowuşykda soňky ýyllarda Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň arasyndaky hyzmatdaşyň çäklerini ençime bilelikdäki möhüm täsirlemelerini hemde maksatnamalaryň durmuşa geçirilenligi belinili. Häzirki çärekim anıparlayan işleri dowam etmäge we gatnaşyklary ösürmäge göntürilenir. Soňra resmi namelere gol çekmek dawarasy geçirli. Şonu Türkmenistanyň meclisi bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny Türkmenistanyň ýokary gadyety bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny Türkmenistanyň baş prokuraturasy bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny Türkmenistanyň Içeri işler ministrligi bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny Türkmenistanyň Adalet ministrligi bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny Türkmenistanyň Saglyk Goraş we Derman Senaty ministrligi bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny Türkmenistanyň Bilim ministrligi bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny Türkmenistanyň Zähmet we Ilaty durmuşda aýdan gorumak ministrligi bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny Türkmenistanyň Statistika baradaky dowlat komiteti bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny Türkmenistanyň Dowlat, Hukuk we Demokratiya Instituty bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny Türkmenistanyň telewizioniýa, radio gepleşikleri we kinematografiýa baradaky dowlat komiteti hemde Türkmenistanyň Dinanlar Birleşiginiň merkezi geňeşi bilen Birleşen Milletler Guramasının Çağılar Gadnasynyň Türkmenistana wekilhanasynyň 2025-nji ýyl üçin ýeşmeýilnamasyny gol çekildi. Dawarda gol çekilen resmi namalaryň özara hyzmatdaşygy munun welakty putulandyrmagy hyzmat etjekdigini anabildirli.